Salam hormatly watandaşlar! Şu gün, 2023-nji ýylyň on dokuzynjy ýanwary hepdäniň hem anna güni. Hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Hormatly watandaşlar! Ine, şu günki çykyşymyzyň temasy MHM gullugynyň işgärleri halky gynaýar, emma muňa garamazdan Serdar Berdimuhamedow olary gahryman edip, olara medallar paýlaýar. Geliň temamyzy başlamakak Türkmenistanyň gelen habarlara seredip geçeliň. Ine Türkmenistanda hemme gök önümler ýurdumyzda öndürilýär diýip ýaňky hökümet agzyny dolduryp gürleýär. Ine şul wideo reklamada kartoşkany Eýrandan getirýänligi we onuňam bahasy üç manatdygyny ýaňky wideoda bir ýaş gyz aýdýar. Türkmenistan öz-özüni gök önümler bilen üpjün edip bilenok. Şonuň üçin köp gök önümlerini Eýrandan getirýär. Hemme ýerde kartoşkanyň bahasy bäş-alty manat, ýöne şul wideo reklamada üç manatdan satýar. Şular reklama edip kartoşkanyň bahasy Türkmenistanda gymmat däl, ine kilosy üç manatdan alyp bolýar diýip halky aldaýarlar. Geliň şu kiçijik wideo seredeliň hormatly watandaşlar. Ine men size goýaýyn şu wideony. Şok. Adamlar etiň üsti ölüşki bolşy nähili? 50 kiliden 100 kileden alyp başladyňyz. Arman indi etimiz goodbye. Indi bolsa kartoşka. Nämäň kartoşkasy? Eýran. Nirde bar? Baýramalla. Baýramalyň nirsinde? Dowama söwda merkezinde. Bahasy 3 manat. Gyý, goýaýda, nämäň üç manady, beýle-de bir zat barmy? Bunyňyz siziň zaýadyr, çüýrändir, daşdandyr bul. Janym, liboý haltany tut, kesip, gözüň ýanyna kesip görkezeýin. Bolanda maňa şundan kesip beräý-de göreýin-dä. Zaýadyr bul, zaýa. Siz minusa gidip hiç haçan zat satmaly däl. Arasyndanam kes-de. Al janym, geregi saňa şu bolsun. Siz muny üç manatdan satar ýaly bu üç hok zadam-a däl. Aýdyp otyryn-a, iskitka diýip şuňa diýilýär. Ine hormatly watandaşlar üns beren bolsaňyz şu Gurbangulynyň spektakl syýasatynyň ýaňky netijeleri şul. Şul ýaly edip ýaňky bular adamlar alýar. Türkmenistanyň indi başga içinden gelen habarlara seretsek şol habarlara görä öz tohumynyň milli lideri kezzap Gurbanguly Berdimuhamedow Lebap welaýatyna sapar sapar etmekçi. Şol welaýata baryp Eger-de täze metjit taýyn bolsa, şony açjak bolýar, oňa-da pampers ýaşululary eltip, şo ýerde başga-da täze gurulýan jaýlaryň ýaňky gurluşyklaryna baryp, şo ýerde jaýlar taýýar bolsa, ony ýaňky açjak bolýar, lenta kesip. Ine, ondan soň şo kezzap Gurbanguly Berdimuhamedow halka indiki spektakl görkezmek üçin täze tölegli gurulýan Lebap-Mary awtoban gara ýolunyň gurluşygyna barmakçy. Hormatly watandaşlar men bir zat belläp geçjek bolýan, men öňki çykyşymda aýdypdym ine 35 manatdan bir kilometrine täze awtoban gara ýollaryny gurup şo ýerde nyrh goýarlar. 35 manat dälde nol bütin 35 teňňe ýaňky manat 35 teňňe bolýada. 35 teňňe bolonsa-da bolsa-da şol biziň türkmen halkymyz üçin gymmat bolýar. Biz näme üçin biziň baýlygymyza gurulýan ýaňky ýollary biziň tebigy baýlyklarymyzy satyp, biziň pullarymyza gurulýan ýollara biz ýene-de pul tölemeli. Men düşünýän Fransiýa döwleti. Ine şu ýerde tölegli ýollar bar. Şu ýerde tölegli ýollarda adamlaryň aýlyklary bagyşlaň welin 2000, 2500, 3000, 4000, 5000 ýewro. Ol 5 ýewro, 3 ýewro töläp bilýär. Ýöne Türkmenistanda olar ýaly aýlyk ýok ahu. Olar nädip tölesin? Indi hökümetde pul bolmansoň şular ýaňky gowy bergä batansoň şul ataly ogul şu halkdan nädip pul soýup bolarka? Halkyň elinde pul bar, şular pully gezip ýör. Şulary ýaňky talaman nädip talap bolarka diýip şu awtoban ýolunam halkyň ýaňky tebigy baýlygyň baýlyklary satyp, şo pullardan gara ýollar gurup, ýene-de bize şotçik, ýagny şotçik hökmünde bize bizden töleg aljak bolýarlar. Ine, şuňa kezzapçylyk diýilýär. Bu prezidentçiligem däl, bu milli liderçiligem däl, bu kezzapçylyk diýilýär. Ine şu Gurbangulyň hökümete gelen başyndan bäri, entek ministr bolup, ýagny medisina ministri bolandan bäri diňe kezzapçylyk edip gelýär. Bir kezzapçylyga baş uran adam durzup bolanok. Ylaýta-da hökümetde. Biz geň görmeli bu zatlara. Ine gurulýan awtoban ýolunyň çykdaýjysy iki ýarym milliard dollar möçberinde bolmaly diýip. ýaňky agzalýar. Ýöne hakykatdan hem bolsa awtoban ýolunyň gurluşygyna bir bitin iki milliard, ýaňky bir bitin üç milliarda golaý harajat ýeterlik bolýar diýip hünärmentler içinde Türkmenistanyň içinde kesgitläp diýýärler şony. Ine şu ýollar Fransiýada gurulýar. Her tarapy iki ýaňky iki ugurly al ýagny gidiş geliş ýoly gurulýar. Takmynan ýewroda hasap etseň 600 müňden 1 million ýewra çenli bir kilometrine gidýär. Eger 300 kilometr bolsa 300 million. Ine şoňa gurulýar. Eger-de sen bir tarapa iki däl-de üç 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 taraply ýol edýän bolsaň, onda ýene-de 40% galar. Ýaňky bir million däl-de, bir ýarym million, bir million 400 müň dollar gider. Şol pula-da ine her kilometr urup bolýar. Eger-de 300 kilometr bolsa, goý 500 müň bolsun, goý 600 müň million bolsun gider. Goý şoň iki essesi bolsun, 1,2 milliard bolsun. Ýöne 2,5 milliard has ummasyz uly pul. Ine şu ýaly Türkmenistanda kontrakt almak üçin, onsoň oň üstünde Gurbangulydan wzýatka alyp, öz milliardlaryny aýyrmak üçin ine şu ýaly gurluşyklar edilýär. Bu gurluşyklaryň biziň pulumyza edilýän, ýaňky tebigy baýlyklary satyp şo pullara edilýän we ýene-de bize şýotçy hökmünde ýene bizden şo çykdajylary ýapmak üçin bizden alyp, başga zatlar gurup ýene şo ýerden gazanýarlar. Ine şu kezzapçylygyň shemasy şu. Gurbanguly gurluşyk biznesiniň shemasy şunda. Ine hormatly watandaşlar, öz tohumynyň milli lideri Kezzap Gurbanguly Berdimuhamedow bir ýere baranda, şo ýerde adamlar, ýagny ýolbaşçylar, şo ýerdäki häkimlikler, häkimlikdäki işleýän başga-da ýolbaşçylar gaty kösenýär. Şular diýýär bize iki million dollara golaý çykdajy gidýär. Şu üç günlük gelip gitse iki million dollara golaý çykdajy bolýar. Bizä bizar bolduk şul samsykdan. Gelmäni gowy gelenden hiç hili tolk ýok. Hiç zat kömek edenok. Bir iki sany baýrak berýär-de ýaňky gidýär hiç zadam edenok diňe spektakl gurnýar diýýär. Bizem oňa spektakl gurnýas. Biz ýaňky adamlary hökümet işinden şöra eltdirýäs, mekdepden, hökümet edaralaryndan adamlary şöra eltdirýäs, hemme zady ýygnadýas, süpürdýäs, aýyrdýas, mehanizm, maşynlar, traktorlar goýýas. Ine, işler depginli gidip dur diýip, ýaňky spektakl edýäs. Bulam şo spektaklyň esasy aktýory bolup oýnaýar. Ýaňky obýekt açyjy tamada ýaňky toýçysy ýaly gelýär-de, lenta keseni bolup şu spektaklyň gelýänini görüp, bul muň ýaňky spektakl aktýorçylygyň manysy halky aldamak, Watan programmasynyň üsti bilen. Ine şul iki dürli spektakl gidip dur, ýolbaşçylar spektakl edýär, muňa Gurbangula Gurbangulam halky spektakl edýär. Ine şul Türkmenistan ine şul ýaly statistikasy ýalan, hemme açyşlary ýalan, hemme zatlary ýalan. Hiç bir bize üstünlikler ýok. Jaýlar açylsa şo ýerde jaý açylmaly ýa şo ýerde jaý guran adamlary basmaly. Gurbanlyny tutup tussag etmeli sebäbi iki esse üç esse pul gidýär. Ol bir dostiženiýe däl ol ogurlyk diýilýär oňa. Ine şu ýaly zatlar bolup geçýär. Ýerli ýolbaşçylar zeýrenýär. Ine Gurbanguly şul spektakla özi isleýär, şoň üçin barýar. Häzirem Lebaba barýar, Mara baryp gaýtdy. Biz çykyş etdik, ýol boýunça halk gahary gelip başlady. Indi halky köşeşdirjek bolup, ine men ýollary gözegçilik edýän, ýollary gurarys, arkaýyn boluň, neme etmäň zat diýip, halky köşeşdirmek üçin, spektakl görkezmek üçin barýar. Bul Öňki sowet döwründäki Brežnewiň ýaňky alyp barýan syýasaty. Özem meňzäp başlady Brežnewe. Elini galdyryp Brežnew ýaly. Şu ýaly bir kezzap bir Türkmenistanyň ösüşini tersine alyp gidýän, otricatelnyý ösüş edýän uly kezzap. Ine Türkmenistan bankrot. Býujetde gurluşlar eder ýaly pul ýok. Gurbanow aldygyna karz gözleýär. Hemme ösüş proýektler dur. Ýakyn geljekde ýene-de bankomatlarda nobatlar başlar. Aýlyklar berip bilmänsoň sokraşşeniýalar edýärler. Aýlyklary on prosente galdyryp, köpeldýäs diýip sokraşşat edilen adamlaryň aýlyklaryň hasabyna on prosenti işde galan adamlaryň aýlyklaryna galdyrýarlar şo on prosente. Gurbangul öz bandit hökümeti bilen nähili halkdan pul alyp borka diýip kelle döwýär. Hormatly watandaşlar, men meniň şul hökümete we biziň halkymyza bir soragym bar. Öz tohumynyň milli lideri Gurbanguly Kezzap Türkmenistanda tamada bolup işleýärmi ýa-da Gurbanguly Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň ýolbaşçysy? Men näme üçin şu soragy size berýän? Eger-de Gurbanguly barýan ýerlerinde diňe açylýan obýektler bolsa, barýan ýerleri, baryp lenta kesip, obýektler açyp, toýlap gezip ýören bolsa, mümkin Gurbanguly Türkmenistanda obýekt açyjy baýramlary geçirip tamada nablýudatel bolup işleýän bolaýmasyn? Sebäbi bu milli lider bolup iş edenoga, hiç zat edenok. Ýaňky baýramlary geçiriji, obýekt açyjy tamada bolup ýaňky şo märekelere baryp lenta kesip, elini galdyryp halka görkezen bolýar. Başga edýän zady ýok muň. Gurbangül samsykrak bolansoň mümkin ýadyndan çykarandyr. Ol obýekt açyjy tamada bolup işlänokda Halk Maslahatynyň ýolbaşçysy bolýandygy birden unudan bolaýmasyn şul. Ýadyndan çykan bolaýmasyn sebäbi käwagt ýygnakdan soň çykyş eden ýygnagyndan soň ýanyna barýarlar sorag berýärler ýaňky çykyş eden tematikasy boýunça bulam aýdýar baryň ýok boluňsana men eýýäm ýadymdan çykardym diýip. Şuny ýadyndan çykaran bolaýmasyn şul Halk Maslahatynyň ýolbaşçysy, öz tohumynyň milli lideri, ine, muň etmeli işleri düýbünden başga. Şol öňki prezident ýaly gelip obýektleri açyp gezip ýör. Serdaryň wezipe işini ýaňky alyp, hatda şoňam haklaryny alyp, haklaryny ogurlap, şu ogluna-da kezzapçylyk edip, abraýyny gaçyryp ýör. Şu ýaly bir näme diýseň hem idiot-da. Ine şular ýaly meniň pikirimçe Türkmenistan döwleti öser ýaly halka motiwasiýa, ideýa berip hökümede Türkmenistanyň täze ösüş ýoluny görkezer ýaly ine bize milli lider gerek. Gurbanguly olar ýaly zatlary baş çykanok. Ol öz-özüne milli liderlik adyny dakdy-da Etjegini edip ýör. Ertir soltan bolsa soltan bolýar. Patyşa bolsa patyşa bolýar. Pampersli ýaşular böküp elini galdyryp, samyrýan zadyny bilmän muny patyşadam ederler, soltanam ederler. Näme diýse ederler şuny. Ýagny Gurbangulynyň we Serdaryň alan borç meýilnamasynyň nähili durmuşa geçirýändigini halka görkezmeli Milli Lider. Milli Lider döwlet aýlanyşykda ýüze çykýan bir topar administratiw we ýuridik gapma-garşylykly problemalary tapyp, şolary çözmeli. Öz ýaňky toparlary bilen. Halk Geňeşinde ýaňky Halk Maslahatynda ýörite mejlisde ýaly toparlar bar. Ýa kanun boýunça we beýleki soraglar boýunça toparlar bar. Şolar bilen oturyp işläp, Türkmenistanyň ykdysadyýetinde nämeler ýöränok, näme üçin ýörenok, hä, bir topar kanunlar ýetenok, ýa bir topar kanunlar ters işleýär, şony tapyp, şony ýaňky özgerişdirmeli. Ýa-da Türkmenistanyň oba hojalygynda ýa-da industriýada ýa-da nebit-gaz ýaňky ugurlarda, ýagny bank ugurlarynda şunda şu zatlary çözmeli adam, şu zatlary çözmekde öz ogluna pada wezipäni podarka beren ogluna ýol görkezmek ýoluna bular bir-birinden ýaryşyp kim obýekt köp açar diýip ýaňky gidip ýygnaklarda Lenin ýaly gezip ýörler. Bular özleriniň kimdir diýip pikir edýärler. Men şony bilemok. Şonuň üçin şul iki sany kezzapmy ýa hakyky birä milli lider, beýlekisem hakyky prezidentmi? Ine, öz pikiriňizi ýazyň kommentariýasynyň aşagynda. Şul wideonyň kommentariýasynyň aşagynda ýazyň. Ine, halkyň esasy agyr problemalasynyň üstünde işläp, prezidente şol problemalary çözmäne kömek etmeli. Ine, milli lider, Halk Maslahatynyň başlygy. Türkmenistanda pul ýok, işsizlik, ýaşar ýaly şertler ýok, sosial şertler gaty pes we agyr ýagdaýda. Maşgalalar bozulyp, dargap barýarlar. Maşgalanyň çlenleri aýrylyşýarlar. Maşgalanyň biri ejesi ýa kakasy çagalaryny taşlap, ýurduň daşyna gidip migrant bolup işlemeli bolýar. Ýyllap öýlerine gelmän, çagalaryny görmän, käwagt şo ýerde ölübem gidýärler. Ýa-da çagalar gidip şo ýerde migrant bolup işläp, ýa studentlik gidip migrant bolup işläp gaýdyp gelmän şo ýerde uly betbagtçylyga sezewar bolýarlar. Ine şu ýaly problemalaryň üstünde bul katastrofa ýagny halk üçin. Ine şu halkyň problemany çözmän gidip obýekt açýar. Gidip ýaňky nirde gara ýol ine biz gara ýol diýdikmi indi gara ýoluň üstünde kezzapçylyk edip halka kömek edýän ýaly edip bir bitin iki milliarda derek iki ýarym milliarda şol gara ýoly biziň pulumyza gurup ýene bize şotçuk ýaňky açjak bolýar. Şol ýaly kezzap. Gurbanguly bilen ösüş ýok Türkmenistanyň geljegi ýok diýip men ýaňky her çykyşymda düşündirýän kiçijik mysallar bilen uly argumentler bilen düşündirip gelýändim watandaşlar. Men muny keýpine aýdamok. Gurbangulyň öwer ýaly bir zady bolan bolsa men aýdýandyryn. Hemme üç ýyllak çykyşymda bir gezek şony öwdüm. Bir zada etdi ýadyma düşenok. Şonda men şony öwdüm bir gezek. Ine, 2000 golaý çykyş etdim. 2000 çykyşyň içinde bir gezek bir üç minut men şony öwüp geçdim. Galan wagtlar men şony tankyt edýän, sebäbi hemme edýän işleri halka garşy, biziň döwletimize garşy, biziň döwletimiziň we halkyň ösüşine garşy. Ine, Türkmenistanyň halky Türkmenistana gelip işlär ýaly, Türkmenistany ösdürer ýaly, hünärmentler yzyna gaýdyp geler ýaly, olara elementar şertleri döretmeli, ine şu Gurbanguly üstünde işlemeli. Ýokardan görkezmeler bermeli. Ýokardan ogly bilen işläp, ýaňky bir topar şertleri döretmeli. Bular näme edýär iki bolup? Bular bar geçirýän ýygnaklary 99 prosent hukuk goraýan guramalary üstünde geçirýär, şolary ýaňky sypdyrmaz ýaly, sebäbi şolar döwleti dolandyrýar. Gurbanguly Serdar däl. Şolar halky gorkuzyp döwleti dolandyryp gelýärler. Ine bular şolary dolandyrýar. Ine şu hemme edilýän işler. Bular ykdysadyýetde nol, biri mumyýa bolup gezip ýör. E, samradýan zadyny bilenok. Beýlekisem bolsa samsyk, kellesi giden idiot, näme edýäniniň habary ýok. Tirýek çekip aýlanyp ýör. Özüň öz ýaňky e, e, keýpine, öz keýpini hoşlap. Ine Türkmenistanda uly demografik problema. Çaga dogulşy üç esse pese düşdi. Öňki ýyllarda, şundan bir bäş-on ýyllarda 150, 170 müň çaga eger bir ýylda dogulýan bolsa, häzir 50 müňe baranok. Bul katastrofa. Ölýän adamlar köp-de, dogulýan adamlar az. Türkmenistanyň halky azalýar. Gyrylýar diýseňem bolýar. Ine şony çözmeli. Diýmek, adamlara şertler döremeli, adamlara işler tapyp bermeli, adamlara işler açmaly, firmalar, ýagny kompaniýalar, ýerli biznesmenler biznes açyp, zawod, fabrikler açyp, adamlary işe alar ýaly şertler döretmeli. Bular bolsa, üns beriň, organlara basyş edip halky gyryň diýip organlara näme etseňiz ediň diýip şolara döwlet gurluşygyny dolandyrmaga doly berýärler bularam biznesmenleri talaýarlar ýaňky kompaniýalary talaýarlar-da olary ösdürmän olar zawod fabrik açyp bilmän halk kösenýär diýmek hiç wagtam ösüş bolmaz diýmek bikanunçylygyň ýaňky bar ýerinde inwestisiýa-da ýok ösüşem ýok ine Şuny şunsyz şular Türkmenistany dolandyryp bilenok. Ine haçanda siz Türkmenistanyň prezidenti saýlanmasaňyz bir topar basyp alsa ol topar nedostoýny bolýar. O topar saýlanmadyk topar. Ol topar konkurentiň konkurensiýanyň esasynda ýolbaşçy bolup gelmedik adam. Diýmek onuň düşünjeleri pes, diýmek onuň podgotowkasy ýagny taýýarlyşy pes we Türkmenistany katastrofa elter. Ine bolup geçen zatlar. Ölýän adamlaryň möçberleri köpeldi. Onuň statistikasy gizlenýär. Türkmenistanyň halky azalýar. Gyrylýar diýseň hem bolýar. Ine şu meseleleri Halk Maslahatynyň başlygy, milli lider göz öňünde tutmaly. Sebäbi bul esasy Türkmenistanyň ösüşindäki soraglar. Şuny çözmesek, ösüş ýok. Beýleki zatlary ösdüräý sen, tebigy baýlyklarymyzy ýaňky ogurlap, önümleri ösdürip, ýaňky tebigy baýlyklardan çykýan önümleri ösdürip, onam satyp, bir topar obýektler guraý. Ol ösüş däl. Halkyň ösüşi, halkyň ýaňky şertleri, sosial şertleri, ine şol döwletiň ösüşini görkezýär. Bular oňa ünsem berenok. Diýmek düşünenogam. Näme ösüşiň nämedigini, ykdysady nähili ösdürmeli. Bank sistema doly öldi. Şular nähili banklary dolandyrýar, nähili kredit sistema işleýär, nähili konwertasiýa bolman, 32 ýylda konwertasiýa bolman nähili ykdysadyýet işleýär, men şoňa haýran. Mümkin näme? Şular ýaňky dil görkezmesi bilen adamlara basyşlar edip, adamlary aldap, korrupsiýa edip, şeýdip işläp, işledip gelýär. Ykdysadyýetem, syýasatam, hemme zat. Häzir Türkmenistanda koronawirus, grip, rak epidemiýalary gidip dur. Şonuň üçin bolnisalar doly, podwallaryna çenli adamlar ýatyr. Maňa wideolar ugradýarlar, surat ugradýarlar, adamlar zeýrenip aýdýarlar. Hatda öýünler, öýündäki dermanlaryň möçberini görkezýärler. Olaryň öýleri bolnisa döndi. Olaryň öýleri apteka döndi. Bu ýaly bolmaly däl. Ine, alyň Fransiýada, Ýewropa döwletlerinde biziň öýümizde çitramon, analgin başga zat ýok. Başga dermanlar ýok. Eger wraç bermedik bolsa, ýa günde nime diýen dermanyň bolmasa, başga derman ýok. Näme gerek bolsa barýaň, ýazyp berýärler, barýaň mugt alyp gaýdýaň aptekden. Gerek bolsa. Bolmasa bizde derman ýok öýde. Sitramon bilen ýaňky ýaňky näme diýýär, sitramon temperaturany bes edýän, peseldýän şol, başga zat ýok. Ine, näme üçin Türkmenistanda öň şeýledi, analgin bilen sitramon bardy, häzir bolsa ol görgüler görkezýärler öýündäki dermanlaryny serseň apteka döndüler. Sen ýaranoklar. Medisinaň hili peseldi. Wraçlar diňe derman berip adamlary öldürip gidip otyrlar. Antibiotik, antibiotik. Bärde antibiotik alyp bolanok. Antibiotige barynçaň saňa bir topar metodlar geçýär, onsoň antibiotika ýatyrýar. Hiç bolmasa. Sen antibiotik e, seň immunitetiňi doly öldürýär. Gurbanguly o zatlary bilmeli. Tirýek çekip aň giden bolmasa, şu zatlar menden gowy bilmeli. Men medik däl. Şu ýaly ýagdaýlar. Ine şu ýaly e, bolnisalar doly, rak keseli aktiw gidip dur häzir. Katastrofa. Şol problemalary ne-de telewideniýede, ne-de kabinet ministrlikde aýdýarlar. Ine on altynjy ýanwardaky bolan kabinet ministrliginde medallar paýlaýar, howpsuzlyk geňeşini geçirýär, aram-aram geçirýär. Olar ýaly howp barmy? Olar ýaly gorkýan bolsaňyz, a gidiň öz wezipäňizden, diýmek siz halk size nedowolny, siz oňat bileňzok işiňizi. Ine, elbetde şu zatlar eger-de meň aýdan zatlarym aýdylmasa metbugatda, telewideniýede, watan programmalarynda aýdylmasa, kabinet ministrde şu meseläniň üstünde açyk aýdyp işlenmese, onda şuň üstünde hiç kim işlemez, şonuň üçin maglumatlaram gizlemeli bolýar. Ministrlikler hemmesi. Sebäbi aýtmana gorkýarlar. Aýtmana gorkup şony aýtmasaň şo problema çözülenok. Ynanyň. Şo problema aýdylyp çözülýär. Ine şu ýaly meseleleri Türkmenistanyň prezidenti bilen Türkmenistanyň milli lideri bile oturyp problemalaryň çözgütlerini tapmaly. Mumyýa ogly bilen diňe obýektler açyp baýramlar geçirip Türkmenistany bergä ine şu ataly ogul batyrýarlar. Mumyýa öz tarapynda Serdar Mumyýa bul kezzap Gurbanguly tigirçi başga tarapdan. Ine iki tarapdan Türkmenistan batyryp gelýär. Men Türkmenistanyň ýa bergilerini seretdim internetde. 4 milliarddan 60 milliarda çenli haýsy ýa statistika ynanyp bolýar bilemok. Sebäbi şo şo statistika hem geldi. Bular näçe tebigy baýlyklary Türkmenistandan alýarlar, näçe satýarlar, hemme zatlary gizleýärler. Halk biläýse bularyň etini ýer diýip gorkýarlar. Ine, Kezzap Gurbanguly öz mumyýa ogly Serdar bilen bir elementar meseläni çözülenoklar. Türkmen manadynyň konwertasiýasyny, türkmen manadynyň hümmedini galdyryp bilenoklar. 3,51 tenge, 3,51 manat ýaňky, yglan edilen konwertasiýa boş bolup çykdy. Hatda 17 ýylda bolýa Nyýazow çözmedi. Nyýazow bolýa ol başga bir kezzap. Ine 17 ýylda Gurbanguly ogly bilen şol ataly ogul ikisi şony çözüp bilmediler. Bular näme çözüp bilýärler? Elementarno Türkmenistan döwletiniň konwertasiýasyny çözülenoklar. Türkmenistan döwletiniň manady ýaňky gimni ýaly, şoň baýdagy ýaly bir hümmetli zat bolmaly. Şony hümmedini nemet bilen oka. Elbetde baýdagyňam hümmedi ýok. Serediň gapdalky döwletlere Azerbaýjan, Eýran, Afganistan ýaňy uruşdan çykan Özbegistan, Gazagystan. Hany konwertasiýa problemi barmy? Gije gündiz bardyr. A näme üçin Türkmenistanda bar? Çözülenoklar. Iki sany bigaýrat, A harpyna şermende, tormoz. Ine şoň üçin çözülenoklar. Sen oňa akyl gerek, oňa ýanyndaky hünärmentler gerek. Bank sferasynda, ýagny ykdysadyýetde güýç-güýç hünärmentler gerek. Bular tozdurdylar, para alyp, para alyp öz tanyşlaryny goýup. Indi adam ýok, näme ýagny manady ykdysadyýeti saklap biljegini bilenoklar. Ine şu ýaly ýagdaýlar. Internet we sanly tehnologiýa ösüşinde bütin dünýä masgara bolduk. Hä, düýn ýaňky ýygnaga seretdim 16-njy ýanwardaky. Aý biz ýaňky prawosledniý organda sanly tehnologiýany ulanýas. O sen nähili sanly tehnologiýany ulanýaň internet ýok. Nähili ulanýaň? Seň sanly tehnologiýada spesialistleriň barmy? Hawa MHM özüne uly internet alyp, ýaňky ýaş oglan gyzlary işe alyp, olaram beýleki adamlara ýaňky puluna satyn alyp aktiwistler gözläp ýörler. Ine şol ösüş edýäňiz, başga ösüş ýok a. Türkmenistan döwleti Gurbangulyňky däl. Gurbangulynyň ýolbaşçylyk ýyllarynda ýyllary taryhda unudylyp, hiç hili gowy yz galdyrman ýatdan çykylar. Hormatly watandaşlar ýadyňyzdan çykarmaň ine Nyýazow ýaly şul ýatdan çykylar. Türkmenistan biziň ýurdumyz. Ol ýurt hemmämiziňki. Türkmenistana Türkmenistanda dört milliona golaý halk bar. Şu Türkmenistan döwletinde çykýan tebigy baýlyklaryň her bir graždanyň doly paýy bardyr. Şu çykýan baýlyklaryň ýaňky möçberinden aljak paýy bardyr. Diňe bir maşgala o paýy alyp, islän zadyny edip, öz şäherini gurup, o ýere üç ýarym milliard, Dubaýa bir milliard, Antalýa bir milliard, oňa üç milliard berip gezmeli däl. Bular milliardlap hasaplaýar, bular millionlabam hasaplanok, ynanyň siz. Şol ýaly kezzaplar. Näme üçin şu zatlar bolýar? Sebäbi biz rugsat berýäs şulara. Biz ümsüm gezip ýörüs. Biz öz jogapkärçiligimizi alamzok. Döwletiň öňünde, Konstitusiýanyň öňünde alamzok. Diýmek biziň hakymyzam ýok. Eger-de jogapkärçiligiň bolmasa hakyňam ýok. Üns beriň. Bir maşgalada sen kaka ýa eje. Sen eger jogapkärçiligiňi almasaň maşgala pytraýandyr. Ýa dogrymy? Ogluň, çagalaryň terbiýesi ýokdur. Seň aýalyň etjek zadyny edýär, bulaşyp gidýär. Ýa seň äriň jogapkärçilik almasa, entäp gezip ýör, çagalar kakasyny serip, olaram şol ýaly bolup ýör. Näme üçin maşgalada biz maşgalany saklamak üçin jogapkärçilik alýarys, haklarymyzy berkidýäris, beremzok, kaka kaka ýerinde, eje eje ýerinde, dogan dogan ýerinde, çaga çaga ýerinde etdiremzok-a. A näme üçin biz Türkmenistan döwleti, olam biziňki. Türkmenistan döwleti Türkmenistanyň baýlygyndan ybarat däl. Türkmenistandaky maşgalalardan ybarat. Her bir maşgala Türkmenistanyň ýeçeýkasy, ýagny Türkmenistan döwletiniň ýeçeýkasy. Indi şol ýeçeýkalar hem döwlet gurýar. O hökümet guranok döwleti. Hökümet şol ýeçeýkalary serwis edýär. Ine şol biz Her bir ýeçeýka, her bir maşgala döwledimiň öňünde borçlarymyzy, haklarymyzy almasak, Türkmenistan bitirýär. Kezzaplar geçip, kezzapçylyga gidýär. Indi men şoň üçin aýdýan. Bir ýerde bir düzgünçik bolsa, sen şoň jogapkärçiligini almaly-da, şolary duruzmaly. Şolardan talap etmeli, näme üçin sen beýdýäň? Näme Türkmenistan seňkimi ýa seň konstitusiýa ýokmy seň üçin? Sen talap etmeli. Sen şony talap edip başlasaň, seň hakyň dörýär. Sen näligiňi görkezip başlasaň, seň hakyň dörýär. Indi biz şondan başlamaly, biz maşgaladan başlamaly. Biz gidip protestler etmeli däl. Biz öz maşgalamyzda birinji jogapkärçiligimizi almaly. Soň köçämizde almaly. Soň şäherimizde almaly. Şäherde, eger-de etrapda, şäherde, obada o kezzap ýolbaşçy bir zat edýän bolsa, baryp ýakasyndan tutmaly. Sen näme edýäň beýle? Aý näme etse şony etsin meň işim ýok men döwlete goşulamok diýip gorkup gezmeli däl. Döwlet olardan ybarat däl döwlet bizden ybarat. Her bir maşgaladan. Şony ýadyňdan çykarmaň. Şular wagtlaýynça biz tarapyndan saýlanan adamlar. Ýöne biz saýlamzok prezident saýlap gidip otyr. Öz kezzaplaryny görüp. Şoň üçin bular prisýaga berende Türkmenistan watanyma, prezidentima, milli liderime, arkadaga diýip gulluk ederin diýip aýdýar. Halka diýenok-a. Halk bir aňyrda bir zat. Sebäbi halk sesini çykaranok. Halk özüniň kimdigini görkezenok. Halk özüniň harakterini görkezenok. Şonuň üçin türkmen halky hasap edilenok. Ne içinde ne daşynda. Kim bolaýsyn, çagaň bolsa-da görkezmeli, ýerini bilmeli. Prezident bolsa-da ýerini bilmeli. Syýasatçam bolsa ýerini bilmeli. Biz edemzok şony. Biz topulýas, ýa güýçsüz, özüni oňarylmaýan ýaňky ýuwaş adamlar topulýar. Ýa beýlekilerden gorkýar. Dogrudanam biz hökümete topulmaly. Näme üçin biziň sosial ýaňky kömeklerimiz ýok? Näme üçin biziň sosial şertlerimiz pes? Näme üçin işler ýok? Işler ýok meň problemam däl diýmek, ýolbaşçy dolanyp bilenok diýmek, şertler döredip bilenok biznesler başlar ýaly, ýok edaralar işleýär ýaly, konkurent däl diýmek şolar gitmeli, gidiň başga biri gelsin düzetsin Türkmenistan diýmeli. Ine şul biziň hakymyz şol, biziň jogapkärçiligimiz. Aý kim gelse şo gelsin gelenem şol ýaly bor diýip öz. özümize atmaska tapyp özümizi alýas. Dogry düşüniň watandaşlar. Şonuň üçin Türkmenistan döwletinde çykýan tebigy baýlyklar her bir graždanyň doly paýy bardyr şonuň içinde. Türkmenistan döwletiniň her adama berip biljek mümkinçiliklerine her kimiň doly haky bardyr. Ony diňe Kezzap Gurbanguly we onuň dogan-garyndaşlary peýdalanmaly däldir. Sebäbi bu zatlar halkyň emlägi. Hormatly watandaşlar, indi biz esasy temamyza geçeliň. Ine, on altynjy ýanwarda Türkmenistanyň bikanun prezidenti Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň giňişleýin göçme mejlisini geçirdi. 2023 ýylda alnyp barlan işleriň netijeleri garaldy hem-de bul edaralara ileri tutulýan meselelere garaldy. Şol edaralarda ileri tutulýan meseleler garaldy. Mejlisde Içeri işler ministriniň başlygy polkownik Muhammet Hadyrow general derejesini aldy. Diýmek, ony ösdürdiler. Içeri işler ministri adamlar gysýany üçin Türkmenistanyň prezidentiniň ýaňky ýerine Türkmenistany dolandyryp, adamlar gysyp öýlerinden çykarman, aý abat Türkmenistanymyz bar, gül ýaly parahat asmanymyz bar diýip gezip ýör. Elbetde hemmesini kletka dyksaň, özüň aýlanyp ýörseň, polisiýa eşikli, hemme zat ýaňky gül ýaly. Ýöne adamyň hemme haklaryny bozup, ýagny hemme zatlary çäklendirseň, görgüler herekedem etmez. Elbetde. Kletka salyp, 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 o itleri kletka, kletka salyp goýýaň-a. Meýdanda gezip ýörsüň, it ürýänem ýok. Şol ýaly adamlary salýarlar bular kletka. Kletka diýmek her maşgalanyň içine çykmaň daşary üýşmäň diýýärler. Hatda Şamdan baryp adamlar urup gaýdýar şoň üçin. Men öňem diýýärdim, ýadyňyzda bolsa. Ol ýegenler gelip öýüňe gyzyňy alyp alyp giderdi zorlap zyňar. Restorana baryp göwre aýaly urup ärinem urup urup gaýdýarlar. Islän adamyny şeýdip bilýärler. Hany konstitusiýa ýokmy olara? Ýa Türkmenistan döwledi ýokmy? Ýa Türkmenistanyň prezidenti ýokmy? Ýa Türkmenistanyň ministri ýokmy içeri işler? Şony tussag eder ýaly. Ýa-da Türkmenistanyň howpsuzlyk komiteti ýokmy? Şul howp zat, şu Türkmenistany ýykyp biljek zat, şul adam kezzap, şuny tussag etmeli ýa-da şuň kakasyna, ýegenine, doganyna aýtmaly, how, ýygnaň şuny, biz basarys diýip. Türkmenistanyň Adalat ministrligi ýokmy? Žustisiýa ýokmy? Ýok. Mejlis ýokmy deputat? Şu zatlary seredip durdular ýaly. Ýok. Birine medal berse, men size nähili gaýtarjagymy bilemok diýip ýaňky aýagyna ýykylyp aýagyny ýalýarlar. Bikanun prezidentiň. Gurbangulyny görseler Hudaýyň gören ýaly. Ine şu ýaly kezzap häkimiýetimiz bolsa hiç zat bolmaz Türkmenistanda. Ine hormatly watandaşlar Milli Milli howpsuzlyk ministriniň başlygy Nazar Atagarryýewa Serhet gullugyň Serhet gullugyň başlygy Ýazgeldi Nuryýewa we Gümrük gullugynyň başlygy Maksat Hudaýgulyýewa hem edil şolar ýaly derejeli wezipe bellendi. Döwlet migrasiýasynyň gullugynyň başlygy podpolkownik Amanmuhammet Sazakowa polkownik derejesini berdi. Mundan başga-da Türkmenistanyň Adalat ministri, Adalat ministriniň uly geňeşçisi Merettagan Taganowa üçünji synpyň döwlet adalat hünär derejesini derejesi bilen sylaglady. Üns beriň, şularyň hemmesini sylaglap ösdürip goýdy, siz gowy işleýäňiz diýip. Sebäbi şular döwleti saklap gelýär. Şular döwleti dolandyryp gelýär. Gurbanguly Serdaryň başarjak pohy ýok. Döwlet organlar bilen saklanylanok. Döwlet ykdysady ykdysadyýeti ösdürip, döwlet adamyň şertlerini ösdürip, adamlar şol şol döwletiň edýän zatlaryna düşünip, özleri döwleti gorar ýaly, döwleti saklar ýaly, hormat goýar ýaly, ine şu şertler bilen dolandyrylýar döwlet. Onda organlar köp işleri bolmaz olaryň sebäbi adamlar bilýär ösüş ýoly şul ýaly bilim aljak bolup, işlejek bolup, ýaňky baýajak bolup, çagalaryna jaýlary gurjak bolup şol dogry zatlaryň ugruna bolarlar. Ine şul ýaly döwlet dolandyrýar. Bular bolsa organlara organlar çözýär, şolar azajyk pul berýär, azajyk jaý berýär, azajyk medal berýär, wezipe berýär. Ýaňky boldy. Ine şul bitdi indi. Şularyň geçiren ýygnagy bitdi. Indi ýaňky ýygnakdaky oturan medal alanlar ýene-de alty aýlap, dokuz aýlap halk gyryp döwlet saklarlar. Ine biziň abat parahat döwletimiz. Ösüş ýok. Sebäbi polis ösdürermi seni? Ýok. MHM ösdürermi seni? Ýok. Tamožnýa gullugy seni ösdürermi? Ýok. Adalat ministrligi seni ösdürermi? Ýok. Olar seniň haklaryňy bozarlar. Hany ösüş? Şul ýaly. Ine, üns beriň. Aktiwistleri tutup ogurlap gaýdýarlar. Türkmenistanyň içinde haklar bozulýar hemmesiniňki. Hakyňy gorap bolmaň. Bidüzgünçilik, konwertasiýa ýok. Banklarda korrupsiýa, hökümet edaralarynda korrupsiýa, häkimliklerde korrupsiýa, hemme ýerde. Hatda Maryda ine neşe serişdelerini daşamakda güman edilip tussag edilen etnik taýdan buluç Allamyrat Hudaýramowy öldürdiler. Polis ýaňky MHM gullugynda öldürildi. Diňe şoň üçin ministri aýyrmaly. Bular bolsa prokuror nirä seredýär diýip prokuror neme edýär. Ýaňky seredejini bular basjak bolýar, aýyrjak bolýar işden, eden adam bolsa medal berýär. Idiotlar. Men näme diýeýin. Ine, şuňa garamazdan, Türkmenistanyň bikanun prezidenti Serdar Berdimuhamedow hak-hukuk goraýan guramalarynyň ýolbaşçylaryna medal we dürli harby derejeleri berildi. Ine, geliň, men size birki sany material görkezeýin, şol barada, hormatly watandaşlar, ine, üns beriň. Ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigine başlaýar. Essalawmaleýkim hormatly adamlar! Garaşsyz, Rakyp ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigine başlaýar. Şu gün Türkmenistanyň Prezidenti, ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebaşy, Goşun generaly Serdar Berdimuhamedow Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň giňişleýin göçme mejlisi geçirdi. Onda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralary tarapyndan 2023 nji ýylda alnyp barlan işleriň netijeleri garaldy hem-de bu edaralaryň öňünde durýan ileri tutulýan wezipeler kesgitlendi. Şeýle-de Garaşsyz ýurdumyzda howpsuzlygy we asudalygy üpjün etmek, harby we hukuk goraýjy edaralaryň maddy-enjamlaýyn binýadyny pugtalandyrmak, olaryň işlerini hasam kämilleşdirmek bilen baglanyşykly meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Prezident Türkmenistanyň Prezidenti, ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebasy, Goşun generaly Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň Serhet institutyna geldi. Bu ýerde Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary, Goranmak ministri Nurly döwlet Baştutanymyza hasabat berdi. Soňra ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebasy ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynda geçen 2023-nji ýylda alnyp barlan işleriň netijelerine bagyşlanylan Türkmenistanyň Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň giňişleýin göçme mejlisini geçirdi. Hormatly Türkmenistanyň Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzalary, hormatly serkerdeler! Size Türkmenistanyň Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň giňişleýin göçme mejlisini geçirýär. Mejlisde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynda geçen 2023-nji ýylda alnyp barlan işleriň netijelerine sereder. Şeýle hem Garaşsyz döwletimizde howpsuzlygy we asudalygy üpjün etmek, harby we hukuk goraýjy edaralaryň maddy-enjamlaýyn binýadyny berkitmek hem-de işini has-da kämilleşdirmäge degişli meseleleriň birnäçesini ara alyp maslahatlaşdy. Ýurdumyzyň Ýaragly Güýçleriniň Belent Serkerdebasy Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mejlisine gün tertibine geçip, ilki bilen Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary, Goranmak ministri Gulnagdyýewa söz berdi. Gulnagdyýew geçen ýylda ýurdumyzyň gorag isleglerini pugtalandyrmak, Ýaragly Güýçlerimiziň maddy-enjamlaýyn binýadyny döwrebaplaşdyrmagyň, harby gullukçylaryň hünär derejesini ýokarlandyrmagyň we döwrüň talabyna laýyklykda sanly ulgamy ornaşdyrmagyň esasynda milli gorag Ine o zatlar düşnükli indi serediň üns beriň. Ine gelýär. Ine beýleki prezidentlerem gelýär üns beriň. Ine gelýär. Ine prezident. Ine doklad edýär. Bul normal. Muňa dogry diýseň bolýar. Ine geldi prezident mysal üçin. Seret, hally ýörýär, aýratyn adam ýaly. Prezident gelende bir guramany barlanda adamyň ýanyna baryp, ýaňky ýoldaşlary-da ol Gündogdyýew nemäň sekretary, Howpsuzlyk geňeşiň sekretary, Howpsuzlyk geňeşiň başlygy Serdar Berdimuhamedow, diýmek oň kollegasy, bile işleşen ýoldasy. Ýaňky ol özi halda ýöräp, beýlekiler ýanynda durmaly däl, bileje ýöräp, bileje ýöremeli. Indi Putine serediň. Içeri işler ministri ýa-da goranmak ministri bilen bile gidýärler, zawod görýär, fabrik görýär, bile ýörýärler. Bular ýörände Gurbanguly Serdar ýokardan gaçan hudaýlar ýaly aýratyn ýöremelimiş, ýanyna adamlar barmaly dälmiş. Näme üçin? Näme, kim bular? Näme üçin özlerini şeýle tutýarlar? Sebäbi biz tutdurýarys. Şolar ýaňky domprawleniýaň başlygy etmeli ala biz şolary şo derejä ýetirmeli domprawleniýaň başlygy bolup işlemeli adamlar ine kezzaplar bolsa kezzap bolsa ine şeýle bolýandyr. Üns beriň. El çapýarlar bolýa el çapýa çapyp geçsin. Ýöne gygyrýan zatlary Ine bular ýaly el çapmak bormy? Masgaraçylyk dälmi? Nirde gördüňiz şu zatlary? Nirde bar şu zatlar? Demirgazyk Koreýada bilen Türkmenistan. Bularyň diýýän zatlaryny eşitseň Hudaý saklasyn. Bular kime gulluk edýärler? Gurbanguly bilen Serdara. Halka gulluk edenoklar bildirýär. Hemmesi. Üns beriň, hemmesi ýazyp otyr. Ola diýýär, hormatly Howpsuzlyk geňeşiň agzalary. Şolaram ýazýar, hormatly Howpsuzlyk geňeşiň agzalary. Bu spektakl. Men ýaňyja aýtdym, Gurbanguly nähili spektakl geçýär, şoňa häkimler we şo hökümet guramalary nähili spektakl geçýär. Indi ikinji aktýor, ikinji spektaklyň ýaňky esasy geroýy, aktýory Serdar Berdimuhamedow we onuň ýanyndaky oturýan adamlar spektakl geçirýär. Masgaraçylyk. Gutaran masgaraçylyk. Meselem, şu gün biz Türkmenistanyň Howpsuzlyk Geňeşiniň giňişleýin mejlisini geçirýäris. Şolam ýazyp oturandyr. Şu gün biz Türkmenistanyň giňişleýin mejlisini geçirýäris diýip. Bolmasa näme edýärler ýaňky hemmesi bloknotda bolýar, ýüzden biri bir zat bellesin. Hemmesi üç ýüzläp ýaňky bloknoda ýazyp durlar şoň şuň aýdan sözlerini. Masgaraçylyk dälmi şul? Şul nämäni görkezýär şu stsena? Bular bir spektakl, bir idiot şu zatlary görübem şu zatlary duruzmaýan idiot bolýar. Ine Serdar Berdimuhamedow mumyýa idiot. Şu zatlary görübem şuny duruzmaýan idiot. Muň öňünde spektakl oýnaýarlar, bulam bilýär spektakl oýnaýanyny, bulam halkyň öňünde spektakl oýnaýar. Şular ýaly idiotlar Türkmenistany dolandyrýar. Üns beriň, ýylyň soňy boldy, 2023-nji ýyldaky edilen işler boýunça we täze edilmeli işler boýunça bular Howpsuzlyk geňeşiniň ýygnagyny geçirýärler, giňişleýin geňeş. Näme üçin oba hojalyk boýunça geçirilenok? Näme üçin bir topar prowallar bar, katastrofa? Näme üçin medisina boýunça geçirilenok? Bir topar katastrofa, prowallar bar. Adamlar ölýär, çaga az dogulýar. Häzir epidemiýa gidip dur. Ýok, bular sebäbi bilenok soraglary. Ýa problemany galdyrsa çözübilenok. Ine şu ýaly howply, ýa howp geňeşini, howpsuzlyk geňeşini, hukuk goraýan guramalaryň üsti bilen bikanun ýagdaýda adamlara basyş edip Türkmenistany dolandyrýar. Ine men şuny aýtjak bolýan. Şoň üçin şulara medal berýär. Ol 5 sany adam öldürilsin türmede, köçede tutup öldürsinler organlar. Oňa seretmez. Şulara medal berer, wezipe berer, basar. Ýokarsyny aýyrar, täzesini ösdürip-ösdürip wezipe medal berer, ýene ony aýyrar, Müllikow ýaly. Müllikowy basan bolsa, öz ýaňky elinde göterip, egninde göterip ýören Gurbanguly adamyny basan bolsa, onda bular kim-aý oňa? Şu oturanlaram şoňa düşünenok. Şol bäşmanyň yzynda ýaňky risk alyp, neme edip, ýaňky türmä basyryp gidip otyrlar. Ine şular Türkmenistany dolandyrýan adamlar. Türkmenistanyň ykdysady ministri däl, Türkmenistanyň Merkezi bankyň başlygy däl, Türkmenistanyň maliýe ministrligi däl, Türkmenistanyň ýaňky nebit-gaz ministri däl. Olar diňe ýaňky reket edilýän adamlar. Ine şular dolandyrýar Türkmenistany. Ine şulam katastrofa. Ine şu katastrofaň esasy ýaňky shemasy ine şul. Gurbanguly Serdar hukuk goraýan guramalaryna doly ygtyýarlyk berýär, konstitusiýany bozuň, sizden sorajak ýok, halky saklaň, basyň, tutuň, ýakyň, öldüriň. Şulam hezil edip diňe şony edýärler. Ine şul dolandyryş, hökümet dolandyryş sistema. Hany ösüş? Şular ösdürerlermi Türkmenistany? Elbetde ýok. Ýa bir wise-premýer ministre bir pudagy ösdürer ýaly mümkinçilik bererlermi? Ýok, derrew basarlar. Näme üçin? Abraý alyp gider ol. Halk oňa sereder, halk ony gollap başar. Halkyň içinde ýaňky bul abraý alar. Ine şu ýaly şu sistemany men size düşündirýän. Özüňiz görüp bilersiňiz şu Watan programmasy yzy gyzykly däl şo bir zat ýene-de el çapyşyp Arkadag şöhrat Alabaýly Serdarly şöhrat diýip gygyrýarlar başga zat ýok. Şoň üçin men wagtlaýynça şuny öçüreýin we öz ýa gepleşigimi dowam edeýin. Hormatly watandaşlar men size diýjek bolýan zadym ine Ýaňky Türkmenistanyň içindäki bikanunçylyklara garamazdan, bir topar halkara guramalar Türkmenistan bikanunçylyk gidip dur, Türkmenistanda kanunlar hormat goýlanok, prezidentiň özi kanunlary bozýar diýip, muny diktator edip bir topar netijeler çykaryldy. Bir topar adam haklaryny goraýan guramalaryň, döwletleriň ýaňky spes hünärmentleriň tarapyndan bütin hemme ýerde Şol ýaňky netijeler çykaryldy. Ony Gurbanow edenok. Ony iki sany, üç sany oppozisioner edenok. Ony Türkmenistanyň prezidentleri edýär şu zatlary. Günde kanun bozup, Türkmenistany masgara edýärler. Ynanyň, biz Türkmenistany ösdürjek bolýarys. Biz türkmen halkyna häzir ine çykyşlar edip, halkynyň aňyny ösdürjek bolýarys. Aňyny ösdürmeseň, oň ösüşi ýok-da Türkmenistanyň. Gynansagam. Halkyň ösüşi bolmasa Türkmenistanyň ösüşi ýok. Ine şuny ösdürjek bolýar. Ine şul bikanunçylyga garamazdan bütin dünýä kesgitleýär, netijeläp şu netije çykaryp, şoňa garamazdan bul iki sany kezzap İçeri işler ministri, howpsuzlyk ministri, tamožnýa, ýaňky adalat ministriniň ýolbaşçylaryny wezipe berýär, dereje berýär, medal berýär. Ine şu zatlara garamazdan, Türkmenistanyň bikanun prezidenti Serdar Berdimuhamedow hak-hukuk goraýan guramalaryň ýolbaşçylaryna medallar we dürli harby derejeler berdi. Indi maňa aýdyň, şul adam Türkmenistany ösdürip bilermi ýa-da şo polis bilen MHM-iň üsti bilen Türkmenistany dolandyryp, tormuz bolup Türkmenistany tormuzda saklarmy? Ýazyň kommentariýada, kyn görmäň. Ine üns beriň watandaşlar, daşary ýurtdan Türkmenistanyň graždanlaryny we aktiwistleri tutup, ogurlap Türkmenistana getirenleri üçin Türkmenistanda hukuk goraýan guramalaryň tarapyndan bar edilýän bikanunçylyklary üçin adamlary tutup, urup, öldürilen, öldürileni üçin gara türkmen halkyny ezýänleri üçin, konstitusiýany bozýanlar üçin diňe Gurbanguly bilen Serdar Mumyýa wepaly boldugy üçin olara sag bolsun diýip derejelerini galdyrýar. Şul iki sany kezzap. Hormatly watandaşlar indi meniň size bir soragym bar. Soraga kommentariýaň üsti bilen jogap beriň haýyşt. Ataly ogul iki Gurbanguly we Serdar Mumyýa iki sany kezzaplar konstitusiýany bozup halka garşy göreşýärlermi ýa-da halka kömek edýärler? Ýazyň şuny kommentariýada. Ataly ogul Gurbanguly Kezzap we Serdar Mumyýa hakyky halky halk duşmanlarymy ýa-da birä halk tarapyndan saýlanan prezident beýlekisäm halk tarapyndan söýülýän halk tarapyndan saýlanýan baran ýerine ýaňky şuny adamlar görüp gygyryp Demirgazyk Koreýadaky ýaly. şu sylanýan, hormatlanýan milli lidermi? Ýazyň şu kommentariýada kim şul adamlar? Serdar Berdimuhamedow siziň saýlaw sesleriňizi ogurlan kezzap, bikanun prezident, organlara konstitusiýany gije-gündiz bozdurýan, organlaryň üsti bilen halka basyşlar edýän halkyň duşmanymy ýa-da şul hakyky halkyň lideri, halkyň prezidenti, halk muny söýýär, halka köp zatlary açyp berdi, ýaňky bezwiz, konwertasiýany, iş ýerlerini, zawod-fabrikler gurup, içiniň ýollaryny, mekdeplerini, bolnisalaryny hünärmentden galdyryp, halky ýaňky betbagtçylykdan çykarýan adammy şul ýa-da hemme seslerimizi ogurlan bir kezzap? Kakasy tarapyndan podarka alan wezipäni ine nähili adam? Ýazyň ony Serdar boýunça siziň pikiriňiz bize gaty wajyp. Serdar Mumyýanyň kakasy bolan Gurbanguly kezzap öz-özüne milli lider adyny alan, Arkadag adyny öz-özüne dakan, öz ogluna prezident wezipäni podarka beren, gurluşyk biznesiniň üsti bilen hökümediň pullaryny ýyllar boýunça ogurlaýan kezzap halkyň duşmanymy ýa-da Türkmenistanyň iki gezek gahrymany we Türkmenistanyň milli liderimi? Ýazyň şunam nemede kommentariýada. Watandaşlar biz öz jogapkärçiligimizi galdyrmaly. Biz jogapkärçiligimizi galdyrsak onda biziň haklarymyzam galýar. Egerde biziň jogapkärçiligimiz bolmasa onda biziň haklarymyzam bolmaz. Üns beriň geçen ýyllara. Biz jogapkärçilik almadyk, eden-etdilik boldy. Polis ony gyssa biz gapdalyndan geçip gidýäs. Aý meň-ä işim ýok. Duramzok, aýdamzok, sen näme edip ýörsüň how? Kanunlar bar. Näme üçin sen şoňa azar berýäň? Näme üçin sen şoňa ýaňky duruzýaň? Ertir sen meni durzarsyň. Näme üçin beýdýäň diýip biz goşulamzok. Biz döwlediň öňünde jogapkärçilik alamzok. Şu organlary sereder ýaly diýmek biziň haklarymyzam ýok. Maşgalada jogapkärçilik almasaň, ene-ata jogapkärçiligini ýa-da çaga jogapkärçiligini haklaryňam bolmaz. Ine men şuny aýtjak bolýan. Biz maşgaladan başlamaly. Birinji şondan başlamasak, biz bu kezzaplary ýeňip bilemzok. Hormatly watandaşlar, biz tizde ine Türkmenistanda protest gurnajak bolýas. Siziň pikirleriňizi eşidesimiz gelýär. Siz nähili pikir edýäňiz, Türkmenistanda protestleri gurnap başlalyňmy ýa-da halka azajyk wagt bereliňmi? Ine şu boýunça öz pikirleriňizi ýazsaňyz kommentariýada biz size hoşal bolardyk. Bizi diňleýäniňiz üçin, bize kömek edýäniňiz üçin, bize maslahat berýäniňiz üçin, bize wideo we hat maglumatlary berýäniňiz üçin, biz bilen Türkmenistany ösdürjek bolýanyňyz üçin, Türkmenistanyň geljegine, öz ata-babalarynyň goýup giden mülküne eýeçilik çykýanyň üçin köp köp taňryýalkasyn hemmäňize. Türkmenistan öser hökman. Bul iki sany kezzap ýiter gider taryhda. Yz galdyrdyk diýip ýaňky Arkadag şäher guran bolarlar. O Türkmenbaşy diýip bir kezzap olam köp zat gurup gitdi. Ýat bolup gitdi. Biz intek ýat bolar ýaly bizem hereketler ederis. Halka rasledniý geçirip kimdiklerini düşündireris. Şular Türkmenistanda bütin taryhynda iň ýygrilýän maşgala we adamlar bolar. Ynanyň. Hormatly watandaşlar ine şunuň bilen men gysga efirimi gutarýan. Siziň hemmäňize birinji bilen jan saglyk arzuw edýärin. Hiç wagt ruhdan gaçmaň. Hiç wagt öz durmuşyňyzy iki sany kezzaba baglamaň. Azat doguldyňyz, azat ölýäňiz, diýmek azat ýaşamaly. Diňe ene-ataňyz size buýrup biler, başga adam size buýurmaga haky ýok. Konstitusiýany bozmaň, kanuny bozmaň, bar adamada bar öz ýagdaýyňy özüň çöz. Bikanunçylyk görseňizem durjak boluň. Adalatly boluň. Ine şony biz isleýäs DWT topary bolup. Şoň üçin täze Türkmenistan bize garaşyp dur, bize bagly. Biz gurmasak şony gurup berjek ýok. Biz öňe gitmeli şoň üçin. Birleşmeli, agzybirleşmeli we her kim öz haklaryna göreşmeli. Hoş galyň, indiki gepleşiklere çenli sag boluň.